Sonra Kahraman arkadağımız himeler bilen mehirli hoşlaşıp Pekin'in şowdu halkara hova menziline geldi ve birden vatanımızı kuradı. Bir neçe saattan sonra Kahraman arkadağımız paytahtımızın halkara hova menziline geldi. Hova menziline Kahraman arkadağımızı yurdumuzun resmi adamlar karşıladılar. Şeýlelikde Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Kahraman arkadağımyzyň Hytaý Halk Respublikasyna dostluk sapary iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýyl ýazgysyna möhüm sahypany açyp, strategik hyzmatdaşlyga kuwatly itergi berdi. Taparyň garşyna gazandan ılalaşyklar we ýödary düşünşmegiň ýokary derejesi iki ýurduň dürli ulgamlarda ýödary gatnaşyklary ösürmegi maksat edinýänliklerini tasdiklady. Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk iki dostlukly halkyň uzak möhletli beýikliklerine laýyk gelip, durnukly ösüşiň möhüm şerti bolup çykşy edýär.